Daşowuzyň gallaçy kärenetçileriniň köpüsi döwlete bergili çykdy, olar borçnamadaky buğdoýyň öwedini dolmaly edildi. Demirgazyk Sewitiň bu ýylky buğdoý plan borçnamasyny dolup bilmedik gallaçy kärenetçileri döwlete bergili çykan soň, olar plan borçnamasyna görkezülen buğdoýyň öwedini dolmaly edildi. Olaryň hataryna pensiýasy bolan kärenetçiler alýan pensiýa haklaryny dolmadyk gallanyň öwedini döwlete geçirýär. Pensiýasy ýoklar bolsa emläklerini satyp döwletiň öňüne dolup bilmedik buğdoý plan borçnamasynyň öwedini maga çalışýar. Bular barada adynyň efirde agzalmazlygyny soran Daşowuzly bir daýhan azatlygyň habarçysy bilen söhbetdeşlikde gurrun berdi. Meniň tanaýanlarymdan buğdoý planyny dolan kärenetçe duş gelmedim. Vilayatyň kärenetçileriniň towson göterimi bergidar çykypdyr. Hatta buğdoý samynam gowçykmandyr ýoksam samyn satyp buğdoýyň bergisine goşan goşsa da bolardy diýip Daşowuzly daýhan aýtdy. Azatlyk bilen gurrundaş bolan oba hojalyk hünärmeni suw içmedik buğdoý ekinini samanyň göwne jaý bolmaýanlygyny, suwsuz ekiniň boýalyp bilmeýänligini gurrun berdi. Bu ýylky buğdoý mövsüminiň dowamyna Daşowuz vilayatynyň käbir kärenetçi daýhanlary Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen gurrundaşlykda buğdoý ekinlerini suwarmak üçin derur bolan suwarym suwlarynyň ýetmezçiligi, şeýle-de mineral dökün ýetmezçiligi, tehnika kynçylyklary barada ýygyderli habar beripdi. Azatlygyň habarçysy bilen gurrundaş bolan Daşowuzly daýhan onlarça kärenetçiniň buğdoý planyny dolup bilmänligi sebäpli prokuratura çağırylýanlygyny, käbir daýhanlaryň bolsa onanmazçylyk bilen häkimetler tarapyndan öýleriniň barlanýanlygyny gurrun berdi. Kärene ýerine buğdoý ekip planyny dolup bilmedik onlarça tanşym prokuratura gatnaýar. Hatda prokuraturaның işgärleri daýhanlar kombayn sürüjüsi bilen dilleşip hasyly öýüne döktüren bolaýmasyn diýip Daşowuzly daýhan aýtdy. Ýatdyp geçde galla orugynyň başyny oraga gatnaşýan kombaynlaryň sürüjülerinden öz gazaplaryna kombayna dakmak üçin video kamera almaklarynyň talap edilýänligi barada maglumatlar ýaýrapdy. Şonda video kameralaryň ogurlugyň öňüni almak üçin goýulýanlygy barada çaklamalary Azatlygyň vilayatdaky habarçysy gurrun beripdi. Gepin erdişine göre aýdylsa, TDH-nyň maglumatlaryna göre Türkmenistan 2019-njy ýyly ynanyşmak ýyly diýip oglan etmegi teklip edýär. Döwlete bergili çykan daýhanlaryň arasynda pensiýasy barlar döwlete tapşyrmaly buğdoýyň öwedini pensiýasyny geçirip töleýär. Pensiýasy ýoklar tugugyny geçitini motosiklini ýa-da eşek arabasyny satyp bergisini töläp başlady. Bu töleýleri wagtyna tölemedik kärenetçileriň öý goşlary suwdyň karary bilen deger-degmez bakadan konfiskasiýa edilýär. Ya da olaryň kärene yerleri ellerinden alınýar diýip howpsuzlyk sebäpli efirde atsy çykyş etmegi saýlap bolan Daşowuzly kärenetçi Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Suw dökün wagtyna berilmeýär, ýöne şonu da daýhanlar hem işe günäkär, hem işe bergili diýip kärenetçi sözüniň üstüne ýetirdi. Azatlygyň Daşowuzdaky çeşmesi vilayatyň çägini tamamlanan buğdoý mövsüminiň ilki bilen ekişi işlerine giç girişlerini gurrun berdi. Geçen ýyl tehnika ýetişmän buğdoý ýanwarda ekildi diýip çeşme aýtdy. Daşowuz vilayatyna buğdoý ekiş mövsümine girişilmegi barada maglumat beren Azatlygyň Türkmenistanaky habarçysy telewizionyada Sewitde ekişi girişlerini barada görkezilýän telereportajlaryň hakykata gabat gelmeýänligini aýtdy. Göz üçin awgust aýyna 5 hektarlyk ýeri buğdoý ekip telewizionyada reportaj efire goýberilýär. Hakyky buğdoý ekişi adatça vilayatda noýabr aýyna başlanýar diýip Azatlygyň habarçysy ma'lum etdi. Bu ýylky galla hasyly boýunça takyk sanlar henidem nämälimligine galýar. 30-njy iýulda geçirilen hökümet maslahatyna döwlet başlygyny vilayatlardaky paýta ýygymyna we Nowatdaky buğdoý ekiş mövsümine texniki taýýarlygy tanqidlady. Ýöne TDH-nyň habaryna görä tamamlanan galla mövsüminiň jemlerinden söz açmady.